Aziz mehriban ildeşler, yeni menizde tılay edil. Kızgın salamlar bilen sizler azizlerin huzurlarınıza yetip geldim. Yine istedim sizler bilen bir kıta şiirimi ki Afganistan ülkemiz barasında yazıptım. İsteyen azizler bilen birlikte paylaşsam deyip. Başlayan. Afganistan vatanım. Kalbimin bar beter güçlü doygusu. Oldur vatan fikrimde bar gaygısı. Köңlümiň bar oňa dolu saýgysy, söýgü saýgym saňa barha eklensin. Gynçylygyň düşmeniňe ýüklensin. Dogum yerim Afganistan watanım, öz üýüm diýip sende rahat yatanım. Topragyňa söýgülerimi gatanım. Her nädaýym azat çeşniň gurulsun. Düşmenleriň saňa boyny burulsun. Topragyňa kast edenler ýok bolsun. Herli hazdan aşak satyň fowk bolsun. Yine indi ýaryň ýalnys hak bolsun. Indi bizler azat fiza isteýärs. Piş hem azat çeşniň gutlaýars. Goýmadylar öz erkiňe hiç kaçan. Hakyň satyp bazylaryň pis açan. Söýýänleriň seniň üçin gan saçan. Adil indi ize hergiz dönmeýärs. Gündiz güneş, giýje ay biz sönmeýärs. Teşekkürler tozçularyňyzdan.